Essalawmaleýkim mähriban tomaşaçylar! Sýurpriz hyzmaty dowam edýär. Ine täze ýylymyzyň ilkinji güni 2025-nji ýylyň ýanwar aýynyň biri güni biz agzybir maşgala tarap ýola düşdük. Edil häzirki wagtda daşary ýurtda işläp ýören Şageltjanyň adyndan mähriban käbesini Aýsoltan gelnejäni doglan güni bilen gutlap, aýratynam mähriban agasy Döwletjan agasyny, mähriban ejekesi Jahan ejekesini ýörite Şageldiň adyndan gutlap barýas. Şageldiň adyndan gowy-gowy arzuwlarymyzy ýollaýas. Janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, täze ýylam düşümli ýyllaryň biri bolsun. Şeýle gowy dileglere Meýlisjanam goşulýar. Edil häzirki wagtda daşary ýurtda okap ýören Meýlisiň adyndanam iň süýji arzuwlarymyzy ýollaýas. Ine mähriban tomaşaçylar görşüňiz ýaly agzybir maşgala ýagny Daşoguz welaýatynyň Saparmyrat Türkmenbaşy etrabynyň Ýalkym geňeşliginde ýaşaýan Şageltjanyň beren salgysyna geldik. Häzir mähriban käbäni Aýsoltan gelejäni gutlarys, aýratynam Döwlet agasyny, Jahan ejekesinem Şageldiň adyndan gutlap sowgatlary gowşurarys. Essalawmaleýkim. Ine Şageltjanyň adyndan gutlap geldik gelneje. Uzak ýaşaň gapyňyzda diňe toý bolsun. Hawa bu gün bir gowy günleriň biri ine täze ýylymyzyň hem ilkinji güni ýanwar aýyň biri. Hawa nä döwletli ile toýlar goşalanyp geler diýilýär döwletli ojagda toýlar goşalanyp gelipdir. Ine ýaşyň uzak bolsun. Hemem Döwlet aga, siziňem ýaşyň uzak bolsun. Sizem gutlaýas. Jahan dogan sizem gutlaýas. Diňe berk jan saglyk, şu maşgalaňyzda diňe agzybirlik höküm sürsün Allajan. Indi Şageldiň adyndan sowgatlar bar. Ine süýjülik sebetler, süýjülik tort, iki sany, iki sany süýji sebet. Ine Mähriban käbä aýratyn biri. Ine 100 manat sowgady bilen. Bir el çarpalyň mähribanlar. Indi Döwlet aga, Jahan dogan ikiňize. O ýüzlügem iki bolup böleşersiňiz, bolýa. Ne süýjülik tort. Ne Şagelçanyň adyndan nesip etsin o, ömrüň uzak bolsun. Ne uzakda bolsa da şeýdip sylap goýberdi. Häzir sizem bir sag bol aýdyp berersiňiz. Şageldi oglum sag bol. Seň gutlap goýberen Tortuňy, podarkaňy aldyk. Hudaýym janyň sag, gowja işläp, gowy bolup gezeweri oglum. Sag boluň sizem şeýdip bizi sylap şeýdip geleniňiz üçin Alla ýalkasyn. Şageldi jan sag bol doganjygym. Al Şageldi indi batyr sag bol Taňry ýalkasyn. Sizem sag boluň. Döwlet inim Jahan doganjygym ýaşyňyz uzyn bolsun, görjegiňiz gowy bolsun. Gelinen senem sag bol hemmesine. Şageldi mına gaýrat edipdir bu gün. Gowy sowgatlar ugradypdyr. Şu daş ýerde bolsa-da aladasyny edip otyr da gördüňmi? Bolýa ýaşyňyz uzyn bolsun, görjek bilen gowy bolsun. Täze ýylam düşümli bolsun, yrsgally, döwletli, bereketli ýyllaryň biri bolsun. Hudaýym şu şu ýyl hemme kişiň maksadyna ýeten ýyllaryň biri bolsun. Gelnim Aýsoltan, ýüwürjim Döwletjan, Jahanjan, ynha şu gün siziň ýaş toýuňyz sebäpli hemmämiz şu ýerde agalaň, inileň, gelejeleň, doganjyklaň hemmesi ýygnanyp otyr gaýynatamyň öýüne. Şu size ýaşyňyz uzyn bolsun siziň görjegiňiz gowulyk bolsun. Diňe bagtly durmuşda gülüp ýaşaň. Ine 2025-nji ýylyň ilkinji gününde ynha şular gelip size şuny ýaly sowgat goýberip otyr. Şageldi janam sag-aman gezsin, sag-aman işlesin. Halkara parahatçylyk, ynanyşmak ýylynda-da hemmäňiz biri-biriňize ynanyşyp, biri-birimizi sylap ýaşaýlyň. Sizem sag boluň. Döwlet inim ýaşyň uzyn bolsun Jahan doganjygym ýaşyň uzyn bolsun Aýsoltan ýaşyňyz uzyn bolsun Göroglyň ýaşyny bersin. Täze ýylam düşümli, yrsgally, bereketli ýyllaryň biri bolsun. Sizem sag boluň. Sylap eken. Şageldi oglumam sag bol. Sylap goýberipsiň. Sag-amanja işle. Döwlet jahan. Ýaşyňyz uzyn bolsun. Iň pes günleriňiz şular ýalak bolsun. Täze ýyllaram gutly bolsun. Hemmäň arzuwlaryna ýetibersin. Şageldim aman sag işläp, aman sag gezäý. Sag bolsun. Gelje senem sag bol. Uzak ýaşa. Sizem sag boluň köp köp. Döwlet doganjygym, Jahan doganjygym ýaşyňyz uzyn bolsun. Gelje seňem ýaşyň uzyn bolsun. Görjekleriňiz gowy bolsun. Dädem janyňam doglan gününe şeýdip oturaýly. Gelje ýaşyň uzyn bolsun Jakgym, Döwlet ýaşyňyz uzyn bolsun. Görjegiňiz elmydama gowulyk bolsun. Sowgatlaryňyzam nesip etsin süýjülik sowgatlaryňyz. Şageldi doganjygym sag bol senem köp köp. Jahanjan bagtly bol Allajan uzak ýaşa Gelje uzak ýaşa Döwlet uzak ýaşa. Inim sylagyňa sag bol. Ejemiň doglan güni, agam ejekemiň doglan güni. Şol daşary ýurtda gezip ýöň. Sylan hormatyňa sag bolsun aýdýas. Hemmäň maşgalamyň adyndan. Saçagyň bereket artybersin, täzeligiň düşündi bolsun, işleriň şowly bolsun, ýetmedik arzuwlaryňa ýet inim. Sag bol, Taňryýalkasyn. Aga Döwlet aga, Jahan jeke, eje ýaşyňyz uzyn bolsun. Toý dykgatnaşaly. Indi şu gutlaglara daşary ýurtda okap ýören Meýlisjanam goşulýar. O Meýlis hem size iň süýji arzuwlaryny ýollady. Ot, hemmäňiz baýramyňyz bilen gutlady. Oň adyndan hem men gutlaýan. Kabul edýäňiz a dogrudan? Sag bol. Goý dert görmesin elleriň, öwüt beren dilleriň, Ömrüm saňa pida bolsun, ejem. Söýgi doly gözleriň, mähir siňen ýüzleriň, Janyndan jan beren ejem. Aramyzda elmydam ýaňlansyn gülki sesiň, Lezzet alaýyn dilegleriňden. Ynjamasyn ýüregim, howa deýin geregim, Öpeýin perişde elleriňden. Doglan günüň gutlaýan, arzuwa besleýän eý mähriban käbäm ejem. Allajandan dilegim, uzak bolsun ýaşyň eý mähriban käbäm ejem. Doglan günüň gutlaýan, arzuwa besleýän eý mähriban käbäm ejem. Allajandan dilegim, Uzak bolsun ýaşyň eý mähriban käbäm ejem. Meniň üçin gijeler ukusyz daňa ýeten Käbäm ejem sen Balam bagtym diýip meniň başym sypan Mähribanym ejem sen Gel bak bagryňa gujaklaýyn Aýlanaýyn.